السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا شفيعنا سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هما نذين طاعات وإبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين وترشق لنذ محبت لنذ دعاء خير لنذ لطف وكرم بلا قبول دبتا هما نذا إيلون إتشارينغ دوس يارنغ قوم خيشنغ إناتانغ أغلغيدنغ دنيا وآخرات سعادة قننمك يذا عقلق بأسن إن شاء الله. خداي تعالى يوردمذي فرحات edip vatanımız emniyet bolup ulamalar ve milletimizin ağzı birliğinden, dinimiz, dünyamız avatlıktan, mescit medresele yürümekten ayırmasın inşallah. Rahmetül lil alemin Muhammed Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında dünya boyunca ulukan imparatorlar ve ulukan padişahlar ve yurtların başlarına namalar iyi verip, risaleler iyi verip, mümin olun, Müslüman olun, dünya ahiretiniz avat bolur deyip, kan keşverli ve kan yurtların padişahlarına iyi verilen namalan gurrunları Allah kokluduğundan geçipti. Ama bir gecede bir Arap fermanravalın biri Bahreyn yurduna Rahmetül lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namayı vermeli. İran ve Arabistan Suudi'nin arasındaki olan Bahreyn keşverine. Ama gurrunu girmekak bir 5-6 dakika Xuda için kulak asın bir mukaddeme. O mukaddemeyi ki zaruratu va aydılmağa. İmanlı da Allah. Mümin, Müslüman da Allah. Allah'a ve Resulüne imanı ve Türkmen da Allah. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam neveyli bir mahluk, bir muhterem, bir azizin gayratı bitir kanmış. Husru pervizden tut ta Herakla var yanca Muqawqis, Necaşi inni Bahreyn'e namı yaduvati padişahına ki ol der kul Husru pervizin zir destini eteğindeki padişahlan miyirmiştik. Be her hal şu yurdun bir Arap padişahlarından başlarından ne kadar gayrat öğretiye bile Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ey mümin Müslümanlar,
Ahir zaman peygamber Muhammed peygamber bizim peygamberimiz. Hemme peygamberlere imanımız var. La nufarriqu beyne ahadin min rusulih. Allah'ın iberen peygamberlerinin hemmesine imanımız var. Emma hak Muhammed peygamber beter gayratlı peygambermiştir. Gayratını hefte görüp ötüyiz. Hefte eşitip ötüyiz. Billi Muhammed Resulullah diyen adam bizim Müslümanlar gayratlı olmalılarsa, dinimize himmet etmelilerse, Muhammed Resulullah'ın rahmetlerini gözden aleyhissalatu vesselam ulamaların biri Türkmen gayrat diye, Arap himmet diye. Şonu acayip bir düşündürüp aydıptır şey. Himmet gayrat deydiği näme deydiği oluyor. Bir zorlu ulamaların biri aydıptır. El-himmet keşşu'leti minen nari yusavvibuha sahibuha ve la ta'ba illa irtifan. Ay berekelle acayip aydıptır. Gayrat deydiği, himmet deydiği adamın içinden tutup duran bir ot deyiptir. Adamın içinden ve kalbinden tutup duran bir kızgınlık, bir hararet. Ot yakan adam söndürecek bulup üstüne basya, ama ot lovlap kaptandan yine yukarı çıkıp gidiyor. Ot gühürdep yanıp tuğka, söndürecek bulup patuya birdat bilen basyan, ama ot başardığının kaptandan yine yukarı çıkacak buluyor. İnsanın gayratı edil şöyle ottur deyiptir. Adamın içinde bir kızgınlık var, adamın içinden bir tütep duran bir ışık var, adamın içinden bir yanıp duran bir dert var. Şu daşeli çıkıp asmana kaşın gidesi geliyor. Şun adına Türkmen gayrat deyip aydiyor. Heyvanın gayratı var mı? Eşeğin gayratı var mı? Hiç yoktur. Gücü vardır. Gayrat yoktur heyvanın. Gayratı Allah Teala insanına koyuptur. Gayratı sultan cengeller şiirdir. Gayratı olmaz heyvanın. Heyvanın neyem olsa şu hünürüdür. Ağzına, eline, pençesine. Ama insan meriz yatandır. Ahırkı demin nedir? Yatan yerine gayrat edip bir yurtları yütkütüp biliyor da. Heyvan başarıyarmış onu. Heyvan başarar mı işan? Hiç başarmaz. Neyem hünürü olsa bellice hünürü var heyvanın. Ama insan gayrat etse alem cihani dündürüge salıp biliyor. İnhe Resulullah canın himmeti. Ey Muhammed peygamber bize bir kef aydıptır himmet barada. On iyilinden bir evliyalın biri aydıptır himmet barada. Evvel özüme, sonra size Huda için aydiyan birime gayratlı olayın. Birime dinimizi yüreğimize yanyan olayın. Birime dinimize ihlas edeyin. Bir bar gücün koyacak olayın, öğrenecek olayın, bilecek olayın, haramdan kaçacak olayın. Şuna birime ihlas edeyin. Malın mami, malın menen dine hizmet et. Dilin mami, dilin menen hizmet et. Allah kuvvetin menen et, berekellan menen et. Mızahımçılığı kaptandan ayırmak bilen dinimizi birime gayratlı olayın. Ey cavan dost, vaktimiz geçip bariye. Ey cavan dost, ey cavan dost. Haçan bir düşünmeli, haçan gayrat minmeli, haçan ihlas etmeli. Ey Türkmen, Müslüman, ey Muhammed peygamber hakkından yan dost. Resulullah'ın gayratını öyle. Padişahlara namı yazı ötü. Nem deyip bilmeyen şık bulup geçirmeli din vurrunu. Nem deyip eşitmeyen şık bulup geçirmeli. Geçip var ya ha ömür. Fırsat şimal ha. Olu korak yaşur dene analığın bir yeri geldi. Tövbe edecek böyle şeyle. Kazalarını okuyan. Kaza okuyacağım başımayla niye diye. Kaza okuyacağım başımayla niye. O bir de oturup okuyor. Yaramayan kıyışırdı okuyor. Sana bana derstir da. Adım ululanın sonra bayağı başaylanır yetitirer elinin cavan vaktindeki haysi bir güç gelecek. Haysi bir güç gelecek. Kazasına yaraman o. Öz bergisine yaraman o. Kaza alsın başımayla niye huncan yıkılıp var yani. Ama sen müngedek kallı otur. Namaz okuy. Kudretun artar başına aylanar mı? İmallı dost. Aslında gurrun aydıp vermeliler şeyice. Muhammed Resulullah gözümüzün nuri canımız malımız fedası olsun Resulullah can aleyhissalatu vesselamın. Nâme deyiptir? Men hemme bihasenetin felem ya'melha ketebaha Allahu Teala indehu haseneten kamile keza fi sahih Bukhari. Bir Müslüman adam yüreğine salsa bir soğaviş edeyin deyip Muhammed peygamberin aydan kefş aleyhissalatu vesselam.
Bir musulman adam men falan sogaviş edinip gayratına, yüreğini yadına salsa, yöne ihlas bilen etjekden yüreğine şon kızgınlığı düşüpdir ha. Yöne yine şon etip bilmeyeni galiye, şol gayratı sebepli, şol yüreğine şo sogabın ışkı düşöllüğü sebepli de Allah Teala şona bir sogab kamil yazıya deyiptir. Şo sogabı etmese de ha. Edenden sonra näme? Etsoň ihlasına wara näçe beraber Erhamur Rahimin ýasy ihtiyarına da Allah Teala. Emma şol bir ihlas edip men falan iş istemda diýip bir ýadyna salsa, sogap ýazyldy da şoňa diýe. Sahihul Buhari'de var Resulullah'ın aydan sözü. Yani bizi, yani seni meni Muhammed Resulullah teşvik et diye, gayrat et. Yöne gayrat edip yüreğine düşünne da Huday sana sogap ýazyp, nur ýazyp, bereket ýazyp. Dünya ahiretine rahmet ýazyp. Yani musulman adam ve her öz zindigi hususiyimde, her öýümde, erhiliğin arasında, dogunçuklamın arasında, ya mahallamizde, ya dehret sancak guslumda, nizafatımda, ya bazarlarda, ya mahallelerde, ya etikadi zatlarda, ya ahlaki zatlarda, ya ameli zatlarda, ya cenai zatlarda men Allah'ın hükmünü, kulağız, Allah'ın hükmünü yerin yüzünde yürüyor ýaly, Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüyor ýaly men gayrat edeyin diýdi, hiç tat etmehe de sogap ýazyldy. Allah'ın aydan yerin yüzünde yürüýsün diýip bir ihlas etdi, hiç tat etmehe de şoňa sogap ýazyldy. Geçirme. Aýraýlyň şu kulakdaky kalpdaky pamyklary. Ýugurlaýlyň şu din iman görrüňine. Hikaýa, kıssa we ýöhüni gürrüňler bolup galmasyn. Bila Resulullah'ın sözü, emma bir ewliya adamyň da sözüne aýdyn himmet barada. Bu gürrüňler bilen Resulullah'ın siratinin wagtyny geçirjek däl. Yöne näjire men Resulullah janyň gayratyndan agdamany, himmetinden agdamany, yöne nama ýazypdyr, bir musulman bolupdyr, bir bolmandyr, näme der salmaly ondan. Der salmalylaryň bir işi İmam Gazali'ň döwresinde bir ewliya adam geçipdir. Yani Allah'ın ışkynda, yani müňlerçe nefer elinden tutup tawba eden, yani müňlerçe nefer elinden mümin musulman bolan, kafir adam elinden musulman bolan bir teberlik adam geçipdir. Kim? Hazreti Gawsi Agzam Abdülkadir Geylani radıyallahu anh. Beter bir teberlik adammışdyk. Ütümli wagzlar, nasihatler bilen kafir musulman bolýanmışdyk. Şol bir jawan oglanlara bir nasihat aýtypdyr. Ya gulam, ey jawan oglan nipdir. Sana maňa aýdýa. Ya gulam, ey jawan oglan. La yakun hammuka mimma ta'kul wa tashrab wa tajma'. Hemme gayratyň näme isem kan, näme içsem kan, näme üýşürsem kan bolamasyn ha. Bar ýok gayratyň iýmek, içmek, ýygnamak bolamasyn. Näme üçin? Meger zindigi gerekkämi? Kullu hada hammun nafsi fa ayna hammul qalbi? Yemek, içmek, mal üşürmek, bular nefsin, tebiyetin isteyen zadi. Doğru diyen. Emma göğsün eteğine kalppa, kalbin gayratı yirdi deyiptir. Cevabını aydın. Yığnamak, üşürmek, yemek, içmek, bular tebiyetin isteyen ve gayratı. Fe ayne hemmul kalbi. Yüreğin nâmi gayratın yirdi deyiptir. Felyekun hemmu kalbike rabbuke ve ma indehu. Yüreğin gayratı Allah'ın raziçılığı olsun ve Allah'ın cenneti olsun niptir. Allah'ın raziçılığın ne olsun gayratın? Şu behişte Hudaýyň raziçylığına basymrak barmada olsun niptir. Inhe bide Hazreti Gawsi Agzam Abdülkadir Geylani radıyallahu anhuň bir kudusi kelimelerinden. Inhe gayrat görrüňi. Resulullah aleyhissalatu vesselam gayratyllaň başy bolan, peýgamberliň täji bolan, gözümiziň nuru bolan, rahmetul lil alamin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gecede göreli Bahreyn menen kimi iýberýär, näme gürrüňler bolýar. Ba'atha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilal Munzir Malik al-Bahrayn as-sahabiy al-jalil Ala al-Hadrami radıyallahu anh. Suudi bilen İran'ın arasında olan Bahreyn keşveri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ala el-Hadrami diyen sahabasını
Eýwre müjahid, akylly, zeriň we keramatly sahabalarnyň biri Tabaqat-ı İbn Sa'd ve Mucabud Da'wa bir senetli kitapda şonna Hazreti Ala el-Hadramin kan keramatlaryny aýdypdyr. Bir her hal Rasulullah aleyhissalatu vesselam Ala ibn el-Hadrami diýen sahabasyny Bahreyn'e ýiberdir. وَلَمَّا قَدِمَ الْعَلَاء عَلَى الْمُنذِرِ قَالَ يَا مُنذِرِ Ay bitaýyny göreliňde Bahreyn'e barpdyr. Dereleri dağları geçirip Bahreyn'in padşasynyň ýanyna barpdyr. Oňa ady Munzir ibn Sawa mişdik. Aýdypdyr: "Ey Munzir, ay bir kulli bir nasihat aýdypdyr oşu Munzirden çyryň. Saňa maňa nasihat." Oturşypdyrlar, gürrüňdeş bolupdyrlar. Bir baran sahaba görüpdir, Munzir beter hakylly wereň adammışdyk. Bahreyn'in padşasy bir wereň adammışdyk. Oňa aýdypdyr: "İnneke azimul aqli fid dunya, fela taqsuranna anil ahireh." Ey Munzir, sen beter wereň adammışdyk diýipdir. Nagadyr dünýäň işinde sen wereň diýipdir. Dünýäň işinde beter wereň bolup da ahireti ýadyndan çykaramy diýipdir. Dünýäň işinde beter wereň bolup da işte ölümden soňra bir merahiller bar. Bir tey etmeli we geçilmeli ýagdaýlar bar. Zorlu taraz evvel danışmentler dünya boyunca men ölünçem fikrim harap bolup gelýär. Hemme zat gudraty ilmim menen billim, emmäş ölümden soňra näme bolar kam ilmim menen bilip bilmedim, men hirana galym diýilýän bir ýagdaý bar diýipdir. Dünýäň içindäki zady ilim menen Ulukan danışman bilen aýdýan kişi, kafir danışman bilen. Ilmiň zory bilen dünýä boýunça her zady biljek boldum. Emmäş ölümden soňra näme bolaryny kam diýip, her näme zähmetler we azmaýyşlar edýän nipdir. Birje gadam ewesi üş bilemek donk galýan nipdir. Ey Munzir, dünýäň işine sen beter diýereň diýipdir. Ahiret urundan ýadyňdan çykarama. Ýygy. Ey Munzir, Mecusiyet yani oda Hudaý diýmek beter bir biderek zatdyr diýipdir. Ýurdunda mecusiyet ateşperestlik gelmişdi. Leysa fiha takarrumul arab ve la ilmu ehli'l kitab. Ne bilarda Araplan hormaty bardyr, ne bilarda ilim bardyr. Bilar özüniň aýallyklaryny, enelerini ady nikahy ýaýandyrylar diýipdir. Hutru Perviziň ýurdunda da şeýlemişdi. Yakuluna ma yutakarram an aklihi. Adam adyny eşitini ýigrinýän hiýwanlarda iýýändirşler diýipdir. Ve ya'buduna fid dunya naran ta'kuluhum yawmal qiyamah. Kıyamatda şuları iýjek ody, bilir şu dünýede Hudaý diýip wada etip bäle diýipdir. Şular oda Hudaý diýäler, ot bular kıyamatda ýakjak ki diýipdir. Ýygynden aýdypdyr: "Ey Munzir, sen bir wereň adam ha" diýipdir. Kulak as näme diýäni diýipdir. Bir adam ömrüni ağlamadyk bolsa, bir adam ömrüni hıyanat etmedik bolsa, bir adam hak iýmeýän bolsa, şoňa inanmarsyňmy diýipdir. Inanarmy diýipdir. Ananýan bolsaň şu Muhammed Rasulullah şol adamlardan diýipdir. Mekkeň adamlary aleyhissalatu vesselam, Mekkeň adamlary kafirlerden sorak gör, bir nefer ýalan eştenak, hıyanat eştenak, hak iýmegi eştenak diýipdir. Eger bir adama inanýan bolsaň, din, diýanat we Allah bilen öz araňdaky ýagdaýlaryň hemmesini inanaga şoňa diýipdir. Ey Munzir, şoň buyruklaryndan sana aýdyp bereýin, buyruklaryny sanap beripdir. Aýaşydatdyr hakyl kabul etmeýärmi diýipdir. Ey Munzir, Muhammed Peygamber İslam dinine falan zatlar haram etdi diýipdir. Aýa akyl şu zatlar kabul etmeýärmi diýipdir. Aham Munzir keplemane dürtdir. Bahreyn'in padşasy. Qad nazartu fi hada allazi bayna yadayya fawajadtuhu lid-dunya duna al-akhirah. Wa nazartu fi dinikum fara'aytuhu lid-dunya wal-akhirah. Fama yanbaghi min qabul dinin fama yamna'uni min qabul dinin fihi amniyatul hayati wa rahatul maut wa aslam. Munzir aýdypdyr Bahreyn'in padşasy. Men şu padşahlygymda bilýän diýipdir, dünýäm awat diýipdir. Emma ahiretim awat dädi diýipdir. Sen ahiret nämedigini bilemzak diýipdir. Emma sen aýtýan zadyňda, we sen aýtýan diniň içinde dünýä we ahiret awatlyk bar diýipdir.
Näme dip mennipdir? Wagtyky gözüm menen görüp ötin, dünýä we ahiretin abatlygy sen getirin diniňizde baqa, näme zat men öwme geçer qan dipdir. Men musulman boljak dipdir. Ay berekella gönünen. Men padşahlygymyň içinde dünýäniň abatlygy bar dipdir. Men mulkymyň içinde emma ahiret diýen zat näme diýen bilemek dipdir. Emma sen aýdýan zadyňda dünya ve ahiretin abatlygy bar dipdir. Fema yemna'uni näme zat men öwme geçer qan dipdir. Min qabuli dinin fihi amniyetul hayati ve rahatul mauti. Bir dini ki men şonu dünya amniyetim ba, parahatçılygym ba, ve ölüm rahatçılygym ba. Yani Türkmen aýtmış din, iki dünýäň abatlygy ba, iki dünýäň awarralygy ýok içinde, dünýä ahiretin abatlygy ba, näme zat men öwme geçer qan dipdir. Sen aýdýan diniňde durşuna abatlyk bar dipdir. Musulman bolupdyr. Bir ikiji dagyga şuň içinden gurrun aýdyl ohan birini alyp gideýin. Kan oglanlaryň hususan sawatly dostlaryň bir soragy bar. Ozullan baş sorag gulagy ol qaqýa. İslam qawdin musulmanlar nätdik kesipdi onu. Dogry aýdýa, haq aýdýa. İslam emniyeti aýdýa, İslam gönülmäni aýdýa. Mühimmämiz Qur'an-ı Kerim'dir Resulullah'ın ýaşaýşyndan aýdyp, eşitip bäsemmemiz bilip bäs aslan. Hop şu aýdýan zady öz öýümiziň içimize giyip göreli, erheleýiň arasynda raýat edilýärmi? Ya erheleyi dağda bahanaň ýygynyň biri-biriniň sawuýjak bolup, bahanaň ýygynyň biri-biriniň wurşjak bolup, bahanaň ýygynyň ara açyljak bolup, kafirin kefini kulak asyp, judaýy ýaşap, ýeke ýaşap, bir zinana hamany ýek filmlerden görüpdir, ya bir başga hariji filmlerden görüpdir, bir zinanalar, meselen ýeke ýaşaýarlar. Ya bagşlaryň talak alypdyr, ya şoňa meňleş, erniň hemme zatdan ýeke ýaşap zindigi ýetip ketipdi. Şoňa wara bir filmleri görüpdi, her şeýle ýaşasaň boljak o diýip, ay men dünýeden sert, ay men dünýeden bidar, ay men näme? Kim? Maňa meňleş mümin musulman adamyň oglugydy. Allah Taala ve Resulullah'ın din ve diyanat ve Kur'an-ı Kerim ve nurani gurrunları ýere gitmeli ohan. Jami'a kulukon verirler bolýarlygy we jowan oglullara fikirlerini we zihinlerini harap bolup da dininden etek düşmekligi bukulli jami'a verir bolýarlygyny azajyk fikretmeli diýelmi? Näjire oham hak aýdýanyňy hak görürüm. Musulmanlar ýerde, İslam ýerde. Dogruja görürüm da. Hatta atin din gurrunu diýen bila fitnahaýy ahir zaman bolupdyr. Imanly dogly. Hudaýdan pakat doga edeýin bir şu dünýeden iman menen geçmeli boleýin. Şol kan doga edeýin. Hemme ýerden tut derdimiz kan. Mescide gatnapdy, 5 wagt namaz okypdy, 5 nefer, 6 nefer adajyk jemaat köpsi biri bilen kepleşen hak. O mescidin o tarafına dursa o tarafına kaçıp barya. O tarafına o tarafına kaçıp barya. Näjire o musulmançylygyň içinde emniyet bar diýjek. Näjire keypçilik bar diýjek. Ola öýün gurrunu, bir de mescidin gurrunu. Ya ilgun jami'aň içinde gözläp gör. Ya sen men din kepleýän, men nämet diýän men sunnatdan aýdýan, men Rasulullah'dan aýdýan niptu, emme bir-biriniň kanyny hor, bir-birini ýejekden nähilli bol ýaşaýak diýler. Näjire musulmançylygyň içinde oham adam aýtmaly, musulmançylykda bir abatlyk bar diýip näjire adam agdyna aljak. İslamda ba, Qur'anda ba, Muhammed peýgamberda ba, hatta kan kafirler ve musulman bolýarlar, şolaň aýdýan kefi ba, Hudaýa şükür, biz musulmanlary görmäkek evvel Qur'an öğretdirdi. Tekrar edeýin. Kafirler iki musulman bolýar, şolar näme diýe? Hudaýa şükür, musulmanlary görmäkek evvel Qur'an öğretdirdi. Eger musulmanlary biz görsek hiç musulman bolmardyk diýerler. Ama evvel Kur'an öğrettir, ey bu hak gurrunlar näme, ey bu nur gurrunlar näme, ey bu günün mük gurrunlar näme diýip içine girýäs. Ama musulmanlygyň işi ýok diýip aýdýasdypdyr. Ene bibenne de İslam nagat gowy diýipdir. Fihi amniyetud dunya we rahatul maut. Dünýäňde de keypçilik bar, ahiretinde de keypçilik bar diýipdir. Hacın içinde hacda hud Kur'an-ı Kerim'de var. Fela rafata wala fusuqa wala jidala fil hacc. Hud Kur'an Allah'ın kelamı. Hacaldinde cidilleşmeler diye bir pırtıkal, bir miwan üstüne yakalaşıyor hacılarla. Näjire o musulmançylygyň içinde bir kafir ýurtda şol kökelmeli, ihramyň içinde öýde, Mekke-i Mukarremaň, Medine-i Munawwaraň hoteliniň içinde bolmaly ýagdaýlar şular.
Aya İslam Müslümançılık. Adam dünya aytlanna. Adam öyle kiçiliye gurruna girende. Merde amal olup hakikat İslam näme diýerligini düşüneýdi. İslam'a girse adam dünya ahirete avat. Näme diýip? Allah'ın iyi veren zady. Wagtym güýmem aýyn ýerini alyp gideýin. Hulasa Bahreyn padşahy musulman bolupdyr. Hay gönünen. Aham peygamberimize nama ýazypdyr. Ya Resulallah, inni qara'tu kitabaka ala ahli al-Bahreyn. Men sen namaňy musulman bolupda Bahreýniň adamlaryna eşitdirdim diýipdir. Şolardan musulman bolanlar var, Mecus da var, Yahud da var. Yani musulman bolmadyk da bar diýipdir. Fa ahdis ilayya amra zalika. Sen maňa buyur diýipdir. Men şolar barada näme deýin diýipdir. Ay gönönen musulman munzir. Maňa buyur diýipdir. Men bir baş bolupdun, çykaýmy oturaýmy başlykda. Musulmanlara näme deýin? Cühütlere näme deýin? Mecuslara näme deýin? Maňa buyruk ber, men İslam dinini ýaýradyň, o şoň menen hökm geçireýin. Peygamberimize Munzir Bahreýniň padşahynyň namasy gelipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek namany iberdir gaýtadan. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ilal Munzir ibn Sawa. Selamun aleyka. Fe inni ahmadu ileyka Allah الذي لا إله إلا هو وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله أما بعد فإني أذكرك الله تعالى فإنه من ينصح فإنما ينصح لنفسه وإنه من يطع رسلي ويتبع أمرهم فقد أطاعني ومن نصح لهم فقد نصحني وإن رسلي قد أثنوا عليك خيرا. الحديث. Rahman Rahim olan beyik Allah'ın adı bile. Muhammed Resulullah'dan aleyhissalatu vesselam Bahreyn'in padşahına. Selamun aleyke. Gününün. Ey Munzir, Allah'ını sen huzurunda men evyenliptir. Naman üssü bilen. Ol Allah'ı ke ondan maşallah bolmaz. Men şahadet berýän beýik Allah'dan başga Allah ýok we Muhammed haq şoň iýeren peýgamberi. Ey Munzir, sen ýadyňa Allah'ny salýan, ýani Allah'ny sen ýadyňa salýan. Munna aýdyň diýipdir. Fe innehu men yansah fe innema yansahu li nefsihi. Gowluk etdiň diýipdir, özüňe gowluk etdiň diýipdir. Turondan Allah'ny ýadyna salýan, men yansah fe innema yansahu li nefsihi. Gowluk etipsiň diýipdir. Musulman bolupsyň, halka da gowluk etipsiň. Aňyrsyn pikirsiň özüňe gowluk etdiň. Hudaý derejaňy artdyrar, saňa ajr berer. We her kim men iýberen adamma gowluk etdiň däm diýipdir. Şol hakykat men özüme gowluk eden ýaly sen diýipdir. Meňa iýberen adamlam gelip seni öwdüle diýipdir. O adam, hakylly adam, musulman boldy diýip. Ve izinden musulmanlar bilen bizire olarsyň, Yahudiler bilen bizire olarsyň, Mecusiler bilen bizire olarsyň diýip izinden ahkamlary Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iý beripdir. Inha biýjekide Bahreýniň padşahy Munzir de mümin musulman bolup, şo ýurtda halky musulmançylyga, Allah'a we Allah'ın buyruguynyň içine girmege, Rasulullah'ın iý beren sahabalaryna kömekleşen gününen insan bolup geçipdir. Ey jawan dost, bir 10 daqiqa wagtymyz var. Wagt dolýança. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem saňa maňa bir aýdan sözi var, şu gurrun iýili. Nazzarallahu ta'ala imra'an sami'a minna şey'an febellagahu kama sami'ahu. El-hadis rawahu at-Tirmizi ve Ahmed ve gayruhu. Peygamberimiz aýdypdyr: Nazzarallahu ta'ala imra'an. Hudaý ol benden yüzünü nurlu etsin, yüzünü güldürsün, Hudaý şonu hoş etsin, Hudaý şonu serbulend etsin. Kimi? Bir adamy bizden bir hadis eşitip, bizden bir hak gurrun eşitip, şonu kemeltmänjik we arttyrmanjik başga kişi eşitdirse,
Hudaý şon hoş etsin dip Resulullah'ın bir hayır duasy bar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ta kıyamata çeli hemmemiz Resulullah'ın her kim Peygamberin hadisini eşitipdi. Peygamberin hadisini görüpdi. Ey mümin Müslüman doğun. Munur Resulullah'ın aydan sözü var. Peygamberin aydan kefi var. Men siratda, tefsirlerde eşittim ulamalar senetli urun deyip ay diye. Ya bir kitapta gördüm deyip aysa Hudaý şonu hoş etsin dipdir. Hudaý şonu güldürsün dipdir. Hudaý şonu yüzünü nurlu etsin dipdir. Arap şonu nazzarallah diye. Hudaý şonu yüzünü güldürsün. Hudaý şonu şadman etsin neydi. Yani şun üstünne var. Qaw açıqlayın. Bükkulli gümmer yammar bol qalmasın. İslam dini ak yol açık bolsun. Yani mümin Müslüman adam bir şicret ahun Resulullah'ın zindigi namasının içinde ya tefsir celiselerde ya cumalarda eşdiye oham şicret gurrunma Resulullah aydıptır diye. Oham bar dostuna, dinanasına, doğullarını eşittiriye näme niyet bilen? Ak yürek bilen. Bir din Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüyüşün deyip. Din izzatı alsın deyip. Dini kömekçi bolayın diyen niyet bilen. Şadatlı bilen olsa Muhammed Peygamber'in hayır duasına girdi aleyhissalatu vesselam. Yok, ihtilaf okulacak bolup. Yok, içini soğutacak bolup. Yok, şoň öz ustady ya piri ya birdady aýdypdyr, şu tarafy başjakdan, şu tarafy ýeňjekden, soňra barypda öz ýoldaşlary bilen ajap boldy taraf basdyk, tarafy utdyk diýjekkäden boljak bolsa, Muhammed Peýgamberiň hak wädesiniň içine girdi şol adam. İçini soğutacak bolup, agdalyly okulacak bolup, yo hadis var, Buhari'de näme diýipdir, näme diýipdir diýipdi. İçini soğutacak bolup, ýöne bir muamelet ýany bazaryň gurruna goýan bolsa, tut soğatda tamasy bolup ýürmesin hiç wagtda. Ol agdalylyk günätdi bolsa bolar, soğaga bolup bermez şol adamdan çürüm. Muhammed Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nazzarallahu imran sami'a minna şey'en febellagahu. Bizden bir zat eşitýär diýipdir. Ak yürek, ad-dinu an-nasihah geçen hepdelerde geçendir. Din we musulman dogany ýüregi ýanyp ak yürek bilen Hudaý üçin aýsta. Hop onu bir kan kitaplar var, hezar hadisleri var. Aya şondan okuyup halka aytıp bilmeýäsmi? Gowgulagasın. Men hezar hadislerde bir hadisleri görýän, asen ahulla türkmenli asen ona amel etmeýär. Ya men mahbaralardan bir hadisleri eşitýän, ya ayetler ay diýäle, asen türkmen ahulla oň men işi ýok, Hudaý üçin jogabyny aýtyp bereýin. Aya şolorda aýdyp eşitip de halka eşitdirmekde sogap barmykan? Aya şolorda eşitdirmelimikan? Ya bir on gurrunları barmy kam? Qaw qulagasyn, o hawasyňyzda jam bolsun. Misal üçin Hudaý köklese wagt bolsa 3 misalyny aýdyp bereýin. Wagt bolmasa 2 misal. Fiqh Hanafiyda dehret qılanda adamın kellesinde selle var bolsa, ya börük bar bolsa, ya soppas papak bolsa, kelläňi mesxedende selläň üstünden, soppasyň üstünden mesxetsen bolarmy? Bolmaz. İmam Agzam Ebu Hanife radıyallahu anh hukme diye dehret qılanda kelläňi mesxedende selläni börüňi, soppasyňy ya denany da bolsa çargat ýalygyny aýyrsyn, mesxetsin. Ya aýyrmasa şonu galdyryp eteginden mesxetsin diye. Hop bu bir belli bir zat. Emma bir sahih hadis var, Muslim rivayet ediyor. Sahih hadis var. Näme diye göreyli? فمسح رسول الله صلى الله عليه وسلم على الخفين والخمار أي العمامة رواه مسلم. O ağa diye sahih hadis var. Doğru diye. Muslim rivayet ediyor. Peygamberimiz bir gün selletinin üstünden meshetiptir diye. O menne böğrüme meshetecek diye. Menne sellame meshetecek. Asa ahulla şonu görmeyeyim kan Türkmen ahulla. Näme deyip şonu aydımeyeli. Näme deyip hatmen bile sellani böğrüğü soppası çıkarmalı diyeler. Emma Ebu Hanife ve on şagirdleri cevap berýärler şoňa. Göreyli näme cevap berýär. Qur'an-ı Kerim'de 6-njy parada düşünülmer ýal gurrun däl, açyk gurrun. Qur'an-ı Kerim'de 6-njy parada bir ayet bar. Sure-i Maide 6-njy ayada. "Wamsahu bi ru'usikum" kelläňize meshedin diýär Hudaý Taala. Ebu Hanife we on şagirdleri diýär, Qur'an-ı Kerim'de wa kelläňize meshedin diýipdir diýär. O ham tarap sual ediyor. Sahih hadis
Şayet hezar hadiste de bağ olsun, Müslim'de var, dagık hadis, hatmenle boluptur, menle imanım var şanga. Ondan näme Peygamberimiz sallallahu üstünden meshedipdir. Ebu Hanife ve şagirdler cevap veriyor, ol ayet inmaka sellesinin üstünden meshedipdir. Emma ayet iniptir, kelläňize meshedin deyip, ondan meylek sellesini ayıryanmıştık Resulullah'dan. Nahil aham yankı Müslim'de var, sahih hadiste var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meshetyanmıştık deyip sallallahu aleyhi ve sellem meshetmek doğru bolar mı? Bolmaz. Nahil aham bir adam alımdan haberi yok, sizlere tahassusi içinden haberi yok. Yo Resulullah sahih hadiste var, men bir kitapta gördüm, men mahbarede işittim. Resulullah femesaha sallallahu aleyhi ve sellem alel huffeyni vel khimari. Resulullah selletine meshetiptir. Bir näme deyip etmelle Türkmen ahullu näme etmeýär, iştat bilena. Böyle vurduğunla näme? Kur'an-ı Kerim'de var. Vamsahu bi ruusikum, kelläňize meshedin. Ol Resulullah da sellesine meshedipdir. Ayet inmäkämişdik. Şu vurduğunlardan haberin yok bolsa näjire aýdamaly? İkilenci misale gel. An İbn Abbas radıyallahu anhuma tawadda an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem marratan kaza fi sahih al-Bukhari. Bir senetli urrunma Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam hak Resulullah'dan bir gün dehret kılıptır. Elin bir gedek yuptur, yüzün bir gedek yuptur, iki ellerin bir gedek yuptur, ayağın bir gedek yuptur. Bukhari'de var sahih hadis. Bukhari'de var Resulullah bir gedek elin yuptur, bir gedek yüzün yuptur, bir gedek ayağın yuptur. Ahullu mıdan üç yumulli var diye öldürdü üç yuya. Türkmen ahullu şunu bilmeýär mi näme meselen? Ebu Hanife'nin şagirdleri näme jogap berýär? Resulullah şol işi edipdir, hak görürün. Emma Muhammed Peygamberin bir aydan kefi var, sahih hadiste. Näme dipdir göreýin? Men tawadda'a wahidatan fatilka wazifatul wudu allati la budda minha. Ve men tawadda'a isnatayn falahu kiflan min al-ajri. Ve men tawadda'a thalathan fadhalika wudu'i ve wudu'il anbiya'i min qabli. Rawahu al-imam Ahmed ve ibn Majah. Peygamberimiz aydıptır. Her kim dehret kılanda bir gedek elin yusa, bir gedek yüzün yup, bir gedek ayağın yusa, dehret bolar diptir. Dehret bolar diptir. Yöne iki gedek yusa, on du beraber sogabı bolar diptir. Yöne üç gedek yusa, hakikat men sünnetimin iyidine düştü ve tamam Peygamberin sünnetinin iyidine düştü diptir. Şu kefinden haberin bolmany, şu hadisten haberin bolmany, nähille aýdajak, Bukhari'de var, bir gedek ýuwupdyr Peygamberimiz diýip nähille halkyň ýanynda aýtjak we agzalylyk döretjek we bahana bilen dine hyzmat etýän, hamana hadis aýtýanmyşdygyň, nägadar da agzalylyk döräp, biderek halky kefe goýmaly. Peygamberin o sözünden haberin bolmany. Ohum ondan hem Peygamberimiz bir gedek ýuwupdyr. Ebu Hanife'nin şagirdler cevap berýär, onu Peygamberimiz şundan çüreyim, zarur muğu su az olup, yetmän duran bolsa bir gedek ýuwamaly diýdigi. Zarur bolsa şonu diýdigi, ýa-da ýene bir zatdan çüreyim. O da nämeden çüreyim? Şo jere gylsaň dehret bolýar, hatda akallym düşündirip beripdir. Näinki hemişe Peygamberimiz şeýle gylýarmyşdyk. Ömründe bir kedek şeýle kılıpdyr ýa kılmandyr. Nähille ham şonu Bukhari'de görakana, Peygamberimiz bir gedek ýuwupdyr. Ne hadis var, näme üç gedek ýuwýaňyz diýip nähille aýtjak Peygamberin o kefinden habaryň bolmany. Tahassusi ilminden habaryň bolmany näjire kepdejek? Üçüncü misalyny aýdaýyn. An-Nu'aym qala صليت وراء أبي هريرة فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم ثم قرأ بأم القرآن ثم إذا سلم قال والذي نفسي بيده إني لأشبهكم صلاة برسول الله الحديث صحيح ورواته كلهم ثقات. Ulamaların biri aydiye men Hazreti Ebu Hureyre burun imam molanna iyidini üydüm diye qawqulagasın düşünülmer ýaly görürüň diýär. Üstüne üç misal edip aýdyn, täşini bileýin. Her kim hadis görakana agzalylyk oklasa duroglanny. Peygamberin müň belki milyon hadisleri var, hemmesin ýat bilýärmi di? Ýok, oturup onny di. Bir adam Ebu Hureyre'nin iyidine üýüpdir, namaz okypdyr. Sahih hadis. Ýa-ni Yasin imam Alham oqymaka Bismillahirrahmanirrahim qygyryp okuydy mı? İçinden aýtdy mı? İçinden aýtdy. Emma Hazreti Ebu Hureyre alhamdan önçak Bismillah'ni qygyryp aýtypdyr. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alamin dip okuyupdyr. Oham salam berenden soňra da aýdypdyr.
Ey cemaat eştin deyiptir. Men doğru Muhammed Peygamber'in namazı ýaly okuydum deyiptir. Şu hadisi, hezar hadisi ya bir yerde görüp, nähillik bärekäň içinde qyğırjak. Rasulullah qyğırıp bismillah diýänmiş. Ene sahih hadis var diýip näzir aýtjak. Böyle Ebu Hanife'nin şagirdleri näme jogap berýär? Fi Sahih el-Bukhari inna an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekr ve Ömer radıyallahu anhuma kanu yeftetihun as-salata bi elhamdülillahi rabbil alamin. Bukhari'de var. Peygamberimiz Ebu Bekr Siddiq, Ömer el-Faruk ömür saýy imam bolanlaryna Allahu ekberden soňra elhamdülillahi rabbil alamin diýip qyğırıp başlaýarmışdykda bismillah eşitilmerdi diýär. Onna Ebu Hanife'nin şagirdleri ona näme jogap berýär? Ebu Hureyre qyğırıp bismillah aýdypdyr. Ona näme jogap berýär? Jogaby şu. Dogry, Peygamberimiz hemme ömrüne 5-10 gezek bismillahny gatanrak aýdypdyr. Halka şunu düşündirecek bolup, ummata şunu düşündirecek bolup ki alhamdülillah bismillah'ın içinden aydiyanların bismillah aydılmayamı qadiyamam. Şondan çürüyüm Peygamberimiz 5-10 gezek bismillahirrahmanirrahim qataytıptır. Şu gürrünlerden içinden haberin bolmasa nähille aýtjak? Men sahih hadis gördüm. Peygamberimiz bismillah qatay diýänmiş. Ahullu ýuwaş aýdýar. Muny bilen akyçkym. Türkmen ahulluň sowady ýok, näme ýok, nähille aýtjak hamşyny. Biz belli bolýa Peygamberimiz aýdypdyr. Hudaý şoň ýüzüni hoş etsin. Men hadisim eşitipdi halka aýdýar diýe tahassusy ilmi gürrüň bolmasyn. Ýerde bolsun. Peýgamberiň aýdan sözi var, şunu eşitdir. El-muslim men salimel muslimuna min lisanihi ve yedihi. Peygamberin aýdan sözi var, sahih hadis. Çyn musulman adam bir musulmandyr. Halk şoň elinden dilinden rahatdyr diye. Şunu aýdy we halka. İhtilaf gurrun oklama orta. Bilmezden gelin. Hiç tattan haber yoktan gelin. Men 1 ýyl 2 ýyl bar okuýan diýmeden gelin. Men 10 däne 20 däne 100 däne kitabym bar diýmeden gelin. Men kan ustadlary gördüm diýmeden gelin. Ya meselen Peygamberin aýdan sözi var. İnnallaha taala awha ilayya an tawadu hatta la yafkhar ahadun ala ahad ve la yabghi ahadun ala ahad. Kada fi sahih Muslim. Hudaý aýdypdyr Resulullah'a ayt dipdir. Hemme kiş pespäl bolsun dipdir. Hiç kime mutakabbir bolmasın. Hiç kime zulmetmesin. Şu hadislerden aýdy ber. Dini yüreğimden yan bolsa. İçinden haberimiz yok dem. Tahassusi ilminden haberimiz yok dem. Hop şu Resulullah'ın bir nasihati aýdan sözleri var. Şolary halka eşitdirebermeli. Emma yok yan kıyanak kamil misal. Ohan sen sorak etsen. Şu hadisten näşdäne var? İçinden haberin bolmasa aýdyp bolmaýar. İçinden haberin bolmasa, başka yerlerden haberin bolmasa aýdyp bolmaýan hadisler näçe däne var? Hudaý üçin jogabyny aýdyn, näçe müň däne var? Şolardan haberin ýok bolsa näçe aýtjak? Müňden ma şu hadisler. 5 däne, 100 däne, 500 däne daha. Müňden ma. Hemme ýerinden haberin bolmasa aýdyp bolanak. Inha Hudaý üçin bir de bir nasihat ki Peygamberin sözünü eşittiremizde ya şu barada kudret ilmi tesellüt kamil olsun yok da fa nasihati yerini getirmeli olsun. Allah Taala aýdýan we eşitýärlere amel we eser bersin inşallah. Hudaý agzalylygy aýyrsın. Hudaý Taala ittihat bersin, emniyet bersin, parahatçylyk bersin. Biri-birini ýykjak bolup, biri-birini dargatjak bolup, biri-birini ýamallajak bolup, hususan dindar adamlaryň arasyndan aýrylsyn jan Hudaý. Hudaý içerlerde mehabbet bersin, ulfet bersin, agdy birlik, halal rızkyndan aýyrmasyn inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Sure-i Falaq we Nas goşup okuýaýyn. Ötüllüň ruhuny bahşetdi, ilminde dua edýär inşallah. Okuýarum. Selamun alel murselin. Celilha hun hoca ilahi amin. Hatm Kur'an-ı Kerimler, hatm ihlaslar vaad ettirle amin can. Kabullar inşallah. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibed dahavat. İlwine dua ediyor. İlahi maridla, musafiratla.
إلهي آمين إلهي آمين إلهي آمين إلهي آمين مسجد مدرسة لمديوري بيورد إلهي آمين هجر لمديوري يورد اتحاد امنiyet basın parahatçılık basın canım da İlahi amin içerilerde muhabbet basın qaharı yutmaq basın canım da kabullar inşallah amin canım da amin ya mucibat davat İlahi amin dinin hakikatine düşünmek bolsun canım da amin İlahi amin برحمتك يا أرحم الراحمين ما شاء الله بارك الله